Türkmenistanda ilata köpçülikleýin sanjym edilip başlandy. Azatlygyň Türkmenistandaky birnäçe habarçysy sanjymyň hökmanydygyny tutuş maşgalalary keselhana çagyryp sanjym edilýändiglerini habar berýärler. Öwürýänlere jenaýat jogapkärçiligine çekilmek barada duýduryş berilýär. Lukmanlar sanjymyň mövsümleýin dümöwden edilýändigini aýdýarlar. Häzir olar köp töwekkülçilikli faktorly ýaşlara we göwreli aýallara sanjym edýärler. Şol biraktyň özünde de sanjymyň hökmanydygyny duýdurýarlar. Emma Lukmanlar sanjymyň adyny öndürücüsini ýa-da gutarýan senetini mälim etmeýärler. Dip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 14-nji oktýabrda etdi. Sentýabrda Türkmenistan ýurdun jenaýat kodeksine ütgötmeleri ýerizde jenaýat kodeksiniň WHSP'de degişli 119-njy maddasyny ýerilen goşmaçalarda hoply ýokunç kesel hökmünde ikrar edilen epidemik ýa-da pandemik häsiýetli keseli bejermekden gaçmak, ony bilkasleýin ýokaşdyrmak hem onuň başga adamlara geçmeginiň howpuny döretmek üçin 2 ýyl azatlykdan mahrum etmek jazasy göz tutulýar. Düzedişler Türkmenistanyň häkimetleriniň resmi taýdan ikrar etmeýän COVID-19 pandemiýasynyň fonunda girdildi. Azatlygyň başga bir habarçysynyň sözlerine görä 15-nji oktýabrda paýtagtyň Howdan kiçi etrawynda ilata sanjymlary köpçülikleýin görnüşde geçirilýär. Sanjymlar üçin tutuş maşgalalar saglyk merkezlerine çagyrylýar. Habarçy adamlaryň haýsy derman bilen sanjym edilenligini soramaýan halatlarynyň hem bolýanlygyny bellidi. Habarçylaryň biri paýtagtyň klinikalarynyň birinde sanjym üçin ulanylan dermanyň gabyny almagy başardy. Onda dermanyň mövsümleýin grip keseline garşy 2018-nji ýylda Günorta Koreýede öndürilenligi görkezilýär. Bu aralykda paýtagtyň keselhanalarynda pnevmokok we rotavirus ýokunçlyklaryna garşy sanjymlaryň edilýänligi baradaky bildirişler peýda boldy. Şeýle hem COVID-19 bilen baglanşykly informasiýalar ýerleşdirildi. Habarçylar mejburi sanjym edilmegine we sanjymdan ýüz öwrenligi üçin raýatlara jenaýat jogapkärçiligi barada duýduryş berilýänligine garamazdan sanjym üçin dermanlaryň hemme ýeterlik dälligini habar berdiler. Gyzykly bir waka boldy. Adamlar keselhana sanjym üçin çagyrylyp bardylar. Bir maşgalak zadyna sanjym edildi. Beýleklere sanjym üçin dermanyň gutaranlygyny indi kezik çagyrylanda gelmelidigi aýdyldy. Baranlary içinde ampullalar bar bolan guta görkezýärler. Lukman ministriň çagyrlarynyň geljegini we dermanlaryň olar üçin niýetlenýänligini aýdýar. Sanjyma baran maşgala ýene bir gezek barmadlyk üçin bölüm müdirine 100 manat tölemeli bolýar we ol öz otagyndan başga bir gutyny getirýär dip Azatlygyň habarçysy soňky wakalaryň biri barada gurrun berdi. Şol biraktyň özünde de ýurtda pnevmoniýa dowam edýär, şeýle de dümöw ýaýraýar. Şuň gözümiň öňünde 3 ýaş çaga çagylar hatahanasyna ýerleşdirildi. Bir aýal çagatynyň üskürýänligini we gyzdyrýanlygyny aýdyp aglady. Çagalar gyssagly kabul edilýär we intensiv terapiýa iýerlýär dip Azatlygyň başga bir habarçysy 15-nji oktýabrda Aşgabatdan habar berdi. Demalyş ýollaryna degişli keselçiligiň ýaýramagy Türkmenistanyň welaýatlaryna hem degişli. Libap welaýatyndaky habarçymyzyň sözlerine görä hem okuwçylaryň hem de mugallimleriň kesellemegi derarly yerli mektepler tas boşap galypdyr. Farapda her kim dümöw, ýeti respirator keselinden ýa-da beýleki demalyş keselinden ejir çekýär. Mekteplerde okuwçylaryň hem mugallimleriň takminan 70% ýok. Esasanam hemmelerde bokurdakdaky agry, dümöw, kelle agry, üskülübük ýaly alamatlar bar diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä Liwabyň dermanhanalarynda uzyn nowatlar emele geldi. Indi hususy dermanhanalarda hem döwlet dukanlaryndaky çörek we bankomatlardaky pul nowatlary ýaly üýşmelöňleri görüp bolýar diýip habarçymyz aýdýar. Welaýatda virusa garşy dermanlaryň bahasy hem ýokurlanypdyr. Ýerli Lukmanlar köp dermanlaryň garaşylýan netijäni bermeýänligini bellärler. Mundan başga da bu şertlerde ilatyň arasynda how sala barhartýar, köpler Lukmanlaryň ýanyna gitmekden gorkýarlar. Azatlyk radiosy ýurtdaky keselçilik ýagdaýy we paýtagtda sanjymlaryň hökman edilmegi barada Saglygy saklaş idaralarynyň we Türkmenistanyň Saglygy saklaş ministrliginden resmi taýdan düşündürüş alyp bilmedi. Koronawirusyň bardygyny şeýle hem ýazdan bäri dowam edýän ýeti pnevmoniýanyň ýaýramagyny resmi taýdan ikrar etmeýän Türkmenistanyň häkimetleri ýene-de hususy kärhanalaryň işini çäklendirmeleri giňeltdiler we hyzmat kärhanalaryny ýapdylar. Habarçymyzyň sözlerine görä häkimetler girdilýän çäklendirmeleri ýurda ýeti pnevmoniýa patogenleriniň getirilmeginiň hem ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen düşündirýärler. Türkmenistan mundan öňem epidemiýalaryň bardygyny we ýokunç keselleriň ýaýramagyny açyk ikrar etmän gelýär. Ýurtda umumy kesel statistikasy hem çap edilmeýär. Sagdan durmuş stilini döwlet derejesinde wagt edýän ýurdun habar beriş serişdeleri maglumatlaryň ýetmezçiliginde saglygy saklaş puwdagynyň üstünlüklidigini habar berýär.
berýärler. Häzirki wagtda Türkmenistan koronavirus keseliniň ýokdugyny öňe sürýän sanyjy ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Bu döwürde goňşy Özbegistan Hytaýda ýa-da Orsetde öndürilen koronavirusa garşy sanjymlary satyn almak mümkinçiligini öwrendi we koronavirusa garşy sanjymlaryň soňky tapgyr synaglaryny geçirmek üçin Hytaý kompaniýalar bilen şertnama baglaşdy. Sentýabr aýynda Özbegistanyň Innovasiýa ötüş ministrligi Hytaýyň Sinopharm we Jefeilon kompaniýalary bilen bu arada şertnama baglaşdy.